Bahyr Hazar arasy, çöl üstünde öser ýedi türkmeniň gül gonçasy, gara gözümiň garasy, gara dagdan iner seýle türkmeniň. Toý, ýagny toý! Şu gün baky Bitarap Gyrgyzystan şäheriniň, ýagny paýtagtymyz Bişkekde Türkmen talyplaryň tutýan durmuş toýuny gutlap, olara jan saglyk, agzybirlik, ýagny Batyr jan bilen Bägül janyň tutýan toýuny gutlap, hana goşgy Aý gelýä, hana goşgy Gün gelýä, Batyr jan bilen Bägül jan gelýä, ýesa adamlar, şu gün bize toýuňyz gutly bolsun, gutly mübärek bolsun, ýagny menem Öz gezegimde Batyr jany toýuň bilen gutlaýan. Batyr jan toýuň gutly bolsun dost. Hemme edýän arzuwlaň Bägüljan ýeňşemiziň jan sag agzybir bolup agzybir maşgalada ýaşamagyňyzy tüýs ýürekden gutlaýan. Indi bolsa Batyr jan ýagny oglan tarapdan gelen myhmanlary ýagny Muhammet jan bilen Nejep jany toý mikrofonyna Öz getiren sowgatlaryny, Batyr janyň getiren sowgatlaryny ýagny görüp, bakyp, ýöne serediň näli kartoşka, serediň nähili soganlar, Batyr jan, siziň iýmäne, içmäne bir aýlyk iýmitiňiz dost. Dost jan, ýene bir sapar öz çyn ýüregimden gutlaýan dost jan. Muhammet jan, seni toý mikrofon, arzuw mikrofon. Indi bolsa adamlar geldiler. Batyr janyň dostlary gurtlaşlar geldiler. Ýagny sogan getirdiler, kartoşka getirdiler. Indi bolsa öz arzuwlaryny toý mikrofonyna, arzuw mikrofonyna Batyr jan üçin arzuw berdiler. Batyrjan dostum, bagtly bol. Gelniňem aýagy düşümli bolsun. Köp köp çaga ýatasyn. Hä bagtly bol. Indi bolsa, ýaňy Batyrjanyň dosty, kartoşka getiren dosty Nesimjana toý mikrofonyny, arzuw mikrofonyny berýär. Batyrjan Batyrjan tutýan durmuş toýuňyz gutly bolsun gelnejeňem aýagy düşsün şul türkmen şul türkmen toýunda bizä studentler bolup 5 kilo kartoşka 2 kilo sogan bar öýde ejemiziň bar ejemiziň ugradan Aşgabatdan ugradan pullaryny jemleşdirip Şu sowgatlary aldyk. Sizeden ne diýersiňiz? Indi indi bol indi bolsa şu getiren sowgatlarymyz size bir aýda bir aýlap siziň agzybir maşgalaňyzy eklär diýip umyt edýäris. Tutýan durmuş tutýan durmuş toýuňyz gutly bolsun, bagtly boluň. Indi bolsa Batyr jan bilen Bägül jany ak ýol bilen olary öz jaýlaryna ugratmana haýyş ediň adamlar. Batyr jan Bägüljan genje siz üçin, ýagny dostlar üçin tansymalny sazyny el burçdan. Sag ol, gel, gel, gel.